Sığırlar näme üçin elmi dama gamgyn? Sığırlar elmi dama gamgyn gezýär näme üçin? Anaýdany? Sen olan äärleri öküz. İşte o. Bunun öküz ýaly äär bar da onu. Öküz. Ay bizimkilerim şondan kemde biz gam oýundalar. Günä özüňde bolsa ýylaýdylan söwünç söz. Bilemem. Ay. Şermenne. Ha. Ben kısaca klişkam şap. Öy tarafta. Babulan klişkam şap. Babuli. Çuwatyn sermende değil mi? Babuli özüne sevgen eken. Oh, nereden gomy? Aleyküm selam. Ay bazı. Türk de olmalılar mı bu adam? Ay bolmalym bilen özüm şu dokumenti ýüşüren bolum, jemlän bolum, mektup taşyrdım, gara yetişmedim da. Ne der. Özüň etsen kıyın tecrübe olmasa bir gowjy agentstан ýydyna düşýän Yani ağam agentstva kan haýsy bir ýerden gitjek ay? Meňa mukam syýagadan ýa. Köpem bolsa näme şu çözýärler. Mukam syýaky. Ha, öňe 3-4 gerek tecrübe edindim. Çözýär. Aha sen Vietnam'a da gidip geldin. Ha, ne yakında da tuğurma Vietnam'a. Türk'e gidip bilmedim onu orayla. Ha, doğanın da ait Vietnam'a. Balayına var, benim berden bar yerine gidiyoruz. Kopukar. Bizim ne işimiz var balayına, öne gidelim. Gideli. Yara. Böyle. Tekçede duran anatomi kitabı öňe getirip koysalar näme bolýar? Teknoloji. Tekçede duran anatomik. Tekçede duran anatomiya kitabı getirip şuraya koysalar näme bolýar? Bir şonu teknoloji değil. Yo anlarda sizin cevabınız kabul edildi diyecek arada yok. Yok sen diye aydaksın. Teknoloji. Yok, yanlışdınız. Doğrusunu aýdaýynmy? Aha. Anatomi kitabı. Anatomiya bolýar. Bollu anatomi var. Anatomiya bolýar. Tipa anatomiya bile getirip koýaly anatomiya. Näme üçin kassirleri urmaly däl? Kassirler olmalı. Urmaly. Ýöne ýa kal uzun pikirlenip oturmam men. Sen? Скажи. Näme üçin kassirler urmaly däl? Sebäbi olar gaýtarga berip bilýär. İşe gidip gutar ya.